Yeryüzünde erkeklerin sany ayal maşgalydan has köp. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň 2015-nji ýylyň statistiklerine göre 1960-njy ýyldan bäri erkeklerin sany ayal gyrlardan gün geçdikçe köpelýär. Ýöne käbir ýurtlarda erkek maşgalydan gytçyk çekýän ýurtlar bar. Bu videomda size ol ýurtlardan biraz görüm bermekçi. Videomy halasaňyz videomuza like basyp bize goldaw berip bilersiňiz. On nomer Portugalya. Ýewropa ýurtlarynyň biri bolan Portugaliýada erkeklerin sany aýallaryňkydan azdyr. 10 milyon ila sany bolan Portugalya 53% ayal gyrlar yer alýar. Bir wagtlar agyr geçen ekonomik krizisde iş güýjüniň esasy bölüni hem ayal gyrlar edipdirler. Ýewropanyň ila sanyň iň az osyan ýurdu hem Portugalyadyr. 10 nomer Italiýa. Ila sanlarynyň iň köp ýitirýän ýurtlarynyň biri hem Italiýadyr. Italiýada aýallaryň köp bolmagy we erkeklerin de bir çağadan köp islemeýänlikleri ila sanynyň haýyl ösmegine sebäp bolýar. Italiýa hökümeti ila sany az bolan raýonlaryna täze göçüp giren maşgala aýlyk 2000 euro berjekligini planlap gelýär. 8. Ermenistan. Ermenistanda erkeklerin käbir sebäplerden dolayı taryhda erkeklerin has köp ýitiripdirler. Köne söwüşleriň bolmagy netijesinde Ermenistan öz erkeklerini hem köp ýitirdi. Ayal gyrlaryň mekany diýip bilen Ermenistanda erkeklerden ayal gyrlaryň köp işleýänligi görülýär. Ýolda hem bir erkegiň ýanynda birden köp gyýyl maşgalanyň görülmegi geň görülmeýär. 7. Russiýa. 2010-njy ýylyň ýylat sany netijesinde Russiýada ayal gyrlardan erkekleriň sany gaty az çykdy. Esasan Moskwa şäherinde gyýyl çağanyň has köpelýänligi bildirildi. Erkeklerin az bolanlygy üçin Russiýanyň gyrlary daşary ýurtlara durmuşa çykyp öz durmuşlaryny dowam edýärler. 6. Estoniýa. Erkek gytly çekýän ýurtlardan ýene biri Estoniýa. Ýylat sanynyň %54% ayal gyrlardan ibaret. Estoniýa bagly bu kiçijek owada diňe ayal gyrlar ýaşaýar we ayal gyrlar tarapyndan ýöretilýär. Erkekleri balykçylyk bilen meşgullanlygy üçin owa käwat gelýärler. 5. Litvaniýa. Litvaniýada erkeklerin sany aýallaryňka görä 5% azdyr. Bu hem ýurda erkek turistleriň has köp gelmegi we gyrlar laqatyn erkekler laqatyn gyrlaryň has köpdigini turistler aýdypdyr. Döwlet dolandyryş edaralarynyň başlarynda hem ayal gyrlaryň galbertede prezidenti hem bir aýaldyr. 4. Ukraina. 2009-njy ýylda ýylat sanynyň netijesinde ayal gyrlaryň sany 3 milyon 160 000 ese erkekleriň sanynyň köp düşkänligi bildirilipdir. Ukrainanyň günbatarynda ýerleşen Kiýew şäherinde soňky ýyllarda çağa gyrlaryň has köp dogulýany aýdylýar. We Kiýew şäheri Ýewropanyň iň owdan şäherlerinden biridir. 3. Awstraliýa. Soň döwürlerde Awstraliýada erkek gytlygy ýaşanýar. Bu ýagdaýyň öňüne geçmek üçin gyrlar özleriniň söýgüni tapmak üçin başga şäherlere gidýär. Sydney we Melbourne ýaşaýan 20 ýaşyň üstü 30 ýaşyň aşagyna gyrlar özlerine görä partner tapmakda gynanýanlygy üçin çöp tutaş şirketleri guruldy. Bu şirketler awtobus dolu gyrlary erkekleriň has köp ýaşaýan şäherlere gidýärler. 2. Islandiýa. Ebegatynyň owdan bolmagy we ýaşamak üçin iň gowy ýurtlardan biri bolan Islandiýada erkek gytlygy ýaşalýar. Owdanlygy bilinen Island gyrlary erkekleriň sanynyň az bolanlygy üçin durmuşa çykmakda gynanýarlar. Erkek turistlere durmuşa çykýan Island gyrlary we Island hökümeti bu ýagdaýyň öňüne geçmek üçin ölürmäne gelen erkeklere aýlyk 5000 dolar berjekligini aýdypdyr. Galbertede bu habaryň ýaranlygy ma'lum boldy. 1. Letoniýa. İngilizceň gurulmagy BBC-niň habaryna görä Letoniýa Sowetlerden aýrylan döwründen kapitalizmi erkeklerden ayal gyrlarynyň çat öwrenşikligini habar edipdir. Bu hem ayal gyrlarynyň bilim derejesi erkeklere görä biraz ýokarıda aýdylypdyr. Letoniýada ayal gyrlar erkeklere görä 12 ýyl has köp ýaşaýarlar. Letoniýa Universitetiniň sosiolog muallimi bilim alýan ýaşlardan 50 esse biz bilim alýan ýaşlaryň köpligini nykdap geçipdir.